Assalamu alaykum merhaba adamlar, hormatly Aydym Sasyjylar. Gepleşigimiziň bu gedek sanyny Türkmenistanyň halk artisti, Ussat Gyjakçy Halypamyz Ata Abliýewiň dörejçilik ýolu, Halypa şähertlik ýolu barada gyzykly Aydym Sasyj söhbetdeşigimizi size ýetirär. Gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary bilen sizi tanış edeýin. Maýa Kuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Saz kafedrasynyň ulumolmy, Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Turdy Muhammed Niyaz. Şeýle hem Halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Ussat Halypamyz Ata Abliýewiň şäherdi, Türkmenistan halk artisti Bayram Murat Söýünov. Şeýle hem Maýa Kuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Saz etnograf laboratoriýasynyň uly ilmi işgäri Atagelli Mehmet Tuliýew mihmançylykda. Halypalar gepleşigimizde siz hoş gördük. Muhammed Turdy Halypa gepleşigimiň başyny siz bilen dowam edäýin. Halypa Türkmenistanyň halk artisti Halypamyz Ata Abliýewiň bir dörejçilik ýolu barada, Halypa şähertlik ýolu barada söhbetdeşigimizi dowam edäýin. Türkmenistanyň halk artisti Ussat Gyjakçy mukamçy kompozitor barada gurrun etmeli boldy. Atagy Halypamyz şo barada ýadyma düşýän zatlardan gurrun beren. Ilk öýlenem diýjeklerim şo özümüzün yaşlyk döwrümizde şol teleýaýrymlarda, radio ýaýrymlarda eşitdigem Ata Abliýew Gyjakçy ussatlygyň derejesine ýeten adamlar şeýle bolýan ekenler, şu maşgulatlar terede oturýar. Çağa döwürlemizden teleýaýrym teredemizden şonuň içinde şu yürüytü bollar atağa bağım kaşın içinde diýip şeýle höwes bilen dinlerdik. Bu arada näme gurrunysy ne şol näme ahlaka murat diýilen ýal bizem şu halypalardan öwrenjek bolup şu şolardan alülen adamdy aljak bolup şu çağalykdan höwes başlanandır da ýa-ni halypalar şu dinlep netibemizi çekip
Soňra Ustad Halipa bilen bile işleşmek netibämizden bar ekenne. Ustadlyk derejesi diýilen zat ol ýönelerden gelýän adam däl ekenne. Gyjak barada gurrun edilenne Sary Bagşynyň oğulları Purly Sary, Oraz Sary barada gurrun ediplerimne şondan bäri alqayt bolýarsa. Sebäbi diýsem Sary Bagşynyň ýanynda gyjak çalyp öwrenen Purly Sary. Purly Sarydan soňra Oraz Sary öwrenen. Soň Nur Sary şonu dowam etdirmekde gaty ullakan işler edýärler-de. Nur Sary ne geldi Jülwäýew. Şeýdip ne şol Oraz Sary gyjakçylara halipalyk edip oraya şu ýerden men şu tutýardym gaty uzaldy we oturmaýyn. Şol halipalyk edilen döwürlerden soňra şu Atawly Ustad Halipa mukamçy kompozitor Ustad hazaryna Ustad hem duktaşy hem gyjakçy. Bu arada näme etseň üstüne aýdy bermeli. Onuň şu döwürlerde şolar bilen bile Oraz Sarynyň elinden çykan adamlar bardy. Gary Adaliýew, Saparoly Işangulyw, Çar Orwanow, ýene-de olardan soňky gyjakçylar bardy. Ata ustadlyk derejesini alandan soň ataň elinden hem kän şolar ýa şägirdler çykdy-da. Olaň içinden Allah durdy Çar Ýaryw diýip gyjakçy bar. Bir topar ençeme gyjakçylaryna şu şägirdler ýetişdirdi. Ustad şägirdler bolup ýetişen adamlar bar şoň eline. Bayram Rasynow ataň özünden pata alyp ýetişen olançy. Indi ataň ustadlygy barada halka milli bütün sunut işgärleri milli medeniýet işgärleri milli şunun döreden aýdymlary bar. Şol diňe gyjakdan şägird ýetişdirmän bagşylardan hem gaty kän şägird ýetişdirdi. Ne şolaň içinde Atta Haydarow diýip bar. Bayram Isaýew diýip bar. Gara şu bagşylardan hem gaty kän Gurban Mehmet Garajaýew bardy. Halipalyk etdi şu bir topar bagşylar ýetişdirmekde de ululu işler bitirdi halipa. Ýene-de bir aýtmalardyň biri şu aýdym zat döretmek diýilen zat ol aňyrdan gelýän ilham bolmasa alyp döredi bermeli diýilen adam ýokda. Şu zatlary ataň gaty ustadlyk bilen çemilişen adamdy. Özüm talapkar adamdy. Şu döreden aýdymlaryna, döreden sazlaryny şol şägirdlerine çaldyrdyna şondan gaty ullakan da talap edýärdi. Şoň üçin mene şol aýdymlarym ýerine düşüp dur, döreden sazlarym ýerine düşüp dur. Ululu halk sazlamalarına Türkmen telewizionynyň, radiosynyň ansamblynyň ýerine ýetirmegine näşeýle çalışyrmyň sazlar bardy. Şonuň da mene Atawlyň özüne şol jemlenip üýşülip çalanany şol näýilek bolmaly, ýekerlikde çalanda näýilek bolmaly. Şol zatlaryna da öňs berip şoňa gaty ustadlarça kän halipalyk etdi-de. Şu arada bir de bir sözüm jemlep aýdasym gelýär. Şol adamlar görmek, şol adamlar bilen bir ýerden girip çykmak bize dene şol netibetdi. Şoňa da begenjimiziň çägi ýok. Şol adamlaryň ýanyna şolaň eline terezip şolardan saz öwrenip şol ýanky şägirdler bilen denýär bilen şolardan gaty kän zatlar öwrenip halipalarymyzdan öwrenen zatlarymyz ýetadan atadan öwrenen sazlarymyz bar, mukamlarymyz bar. Şu ýerde aýdasym gelýär taliplerimize da şu gören adamdy gurrunlar öwrenen adamdy olara da öwretmek üçin elimizden geleni edip berdi. Şu ýerde ataň ilkirak döreden sazlaryndan beri ustada diýen saz bar, şonuň çalmagyny dinläýäri. Baştyn Halipa.
Muhammed Turdi halipa halkymyza, gahrman arkadamyza, arkada gahrman serdarmyza bir halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde döretip beren ähli mümkinçilikler üçin bir halkymyza bir ýürek goýsanjyňyzy ýetiräýsiňiz. Şu halipa şähertlik ýoluny bize döretip beren gahrman arkadamyza, arkada gahrman serdarmyza döretip beren mümkinçilikler üçin köp sağ bolsun aýdýan, janlar sağ bolsun, işlerine üstünlükler arzu edýän. Muhammed Turdi halipa sağ bolun. Halipamyz Atawliýewiň dörejçiligi barada ajaýyp gurrunlygyňyzy berdiňiz. Şu taýda da hem öz şäherdiňiziň ýerini ýetirmegini ajaýyp sallardan diňläýäli. Bayram Murat halipa gepleşigimiz siz bilen dowam edäli. Sizem halipamyz Türkmenistan Halk Artisti Ussat Gyjakçy halipamyz Atawliýewiň öz elinden şagirt bolup halipaňyz hökmünde bir ýatlamalaryňyz bardyr. Bir halipaň bir aýratyn ýerini ýetirjilik aýratynlyklar barada, bir dörejçilik ýoly barada, halipa şähertlik ýoly barada bir gurrun beräýsiňiz. Muhammed Turdi Türkmenistanyň Halk Artisti Atawliýew hakyna gow gurrunlar edip berdi. Dogrudanam eşdendiň bolmaz, görür göz bilen näňäli özümüz gözümüz bilen gördükde Muhammed Turdi bilen bile işleşmek meýesser etdi. Şu Atawliýewiň eline de köp tälimler alyp şoň bilen bile işleşmege meýesser etdi. Gow gurrunlar edip berdi Atawliýew hakyna. Onuň ýeşdiren şägirtler hakyna da aýtdy. Ol diňe bir sadanly bolman şu bagçylykdan şu aýdymlaryň sözlerini ýatdan bilýärdi Atawliýew. Eger bagçy birden ýadyna düşmese şonu ýatladar moý bererdi. Ýa Muhammed Turdi aýdyp geçdi. Köp bagçylara ýetişdirdi. Diňe bir sadanlylar däli. Olaň özlerini şumal ululu ussat halipalar bolup ýetişdiler. Atawliýewiň yetiştiren şägirtleri. Onuň maňa da näme 1995-nji ýylda maňa da ak fata berdi. Umuman şu Muhammed Turdiň aýdyşy radio telewizioniýaň halk sagyralary ansambly bardy. Şol ansamblda bile işleşmek onuň Atawliýew şu öň marşymyzdy da.
alıp barardy şu ansamblın aydımlaryny, sazlaryny, onun nähil çalmaly, nähil ho şu dürs öwredördi. Ata Avliyev diýileni ol dürslugy gowurýan adamdy da. Diňe bir saz çalnanyna da dälle, şu aydylanyna da aydymlanan sözlerini pert yerine getirip sözlerini sazyny hemme zatlaryny dürs yerine getirmekli talap ederdi, talap kärdi. Bolmayan yerlerini aydardy, düzedip bererdi, düzedördi. Köp zatlaryny öwrenmek bize de miýesser etdi. Biz gatpatly adamlar. Şolar ýaly ustatlar bilen bile işlemek, munyň özi şu ýanky diýişmeli. Eşten deň bolmaz, görür göz bilen ýa-da o zatlary görüp öwrensoň ol düýbinden başgaça bolýan ekenne. Eşitip öwrenmekden ýa-da ýanyndan öwrenmek ol düýbinden başga da näme anaty bolamy Muhammed Durdyň özi mana halk artisti bolup taleplerini okudýa özü halipa bolup bir topar şagirdler ýetişdirip otyr. Sa halipa Uras Arif Ata Avliýewiň halipasy da Ata Avliýew diýileni ýanky diýişimiz ýaly biz aýtmaga zatken halkymyzdan bilýä aýdym sazyň muşdoklarym umumyň medeniýet işgärler, sunma işgärleri tanaýar Ata Avliýew diýileni. Onuň ustatlygy, gıçaktan ses alyşy, dürs çalyşy, ansambllar saýgarp bolýar. Ansambl saz çalsa ýa-da başyny ýanynda sadanarlyk edenne de Ata Avliýewiň lafzy başga da, şonu ýöne özüni görmän gapdandan şeýle dinläňde de Ata Avliýewdigini bilip bolýar da, şeýle ustad adamdy. Ata Avliýew diýileni onuň ýerine ýetirjilik ustatlygy öz bolşulda türkmeniň milliligi bir hili bir şoň elinden çykýan owarlarda barda şo zatlar duýmak bolýar da. O Ata Avliýew bize köp zatlary öwretdi, köp zatlar görkezdi. Näme mysal üçin tele ýaýlymlarda ýa radio ýaýlymlarda o atlar gön ýaýlymda çykyş ederdik da, onuň şol ertesi gelip bize degerli maslahatlaryny bererdi. O şu taýny şeýdaýyn, bu taýny beýdaýyn, aýdymda ýa sazda da bir säwlikler goýbersek, şonu ertesi gelip bize düşünürdi. Göze görünmeýän bir göçümler bar. Aýdymda da, sazda da, gyjakda da, dutarda da çalnanna bir hili şunu ýyllarym saltlaryna geçilýän göçümler var, perdeleri basılışı var, şu ses alınış usullar var da, şu zatlarının ince tilsimlerini bize görködürdü. Ata Avliýew halipamızdan. Bize şu görürler, bize näme şonu başardığımızdan, şonu görködün zatlarını yerine yetirjek bolýar. Aydımlarda da, sazlarda da yerine yetiremizde, şu dürslüğü qaytalajak bolýar, yerine yetirjek bolýar. Başardığımızdan. Dörödün eserlerim näme on ana sahbaşa başlap ustada diýen gowy saz dörötdi, aýdym dörötdi, bağışadyň diýip Hudaý ul Allahym radyfyň sözlerini başga da bir näçe näme sanardan köp da o zähmet hakyny aýdym marmagatym bolmuş şeýfin sözlerini halçy gelinip Abaýdyl Okgaýewiň sözlerini kän aýdymdyr sazlar bar da dörödün mukamçy kompozitordy. Köp taraplaýyn da. Sag bolun Bayram Murat halipa, gepleşigimiziň şu ýerine mümkin bolsa halipamyz Ata Avliýewden bir öwrünen bir sazlaňyzdan birini ýerine ýetirip berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetde şu alkar dowam edibereriz.
Halipa sağ bolun, çalıp beren ajaýyp sadyň üçin. Ine şu zatlara ustad halipalarymyzy ýatlamaga, gelecekki nesle geçirmäge ulu mümkinçilikler döredýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarymyzy aýdýan, goýolaryň janlary sag bolsun, alyp barýan işlerine de ulu üstünlikler arzu edýän, mundan meýanada goý Türkmenistan ýurdumyz gülläp össün, aýdym sazymyz elmydama ýanglanyp dursun, toy bayramlarymyz toýlar ulaşsyn. Ataylı halipa gepleşigimiz siz bilen dowam edäýeli. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Şolar dogusunda size Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynda öz halipalarymyzdan bir de miras galan aýdymdyr sallary, her ýoluň bir aýratynlyklaryny bir taliplara öwredip zähmet çekýändir halipa. Şolar dogusunda hem de halipamyz Atabliýewiň dörejiligi dogusunda gepleşigimiz dowam edäýeli. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwründe gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygynda ýurdumyz özgörýär, ösýär. Ähli pudoklarda bolşýarlar, sunuwat äleminde hem gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň başda durmagyny halipalary ýatlamaga, olaryň ömrü dörejiligini öwrenmäge ýeňi ýol açyp berdi. Şuňky bilen görüňe jan halipamyz hem türkmen sunuwatyny, hayratyny, gyzakda saat salmak sunuwatyny ulyr goýun. Meşhur halipalar Oraz Sarifiň izni münasip dogam etdirýär. Inçe şähertleriň halipasy Türkmenistanyň halk artisti Atabliýew barada.
Atavli farada näçe gurrun etseňde gurrun edip bolýar. Onuň dörediçilik ýoly, onuň halipa şägirtlik ýoly. Barda gurrun etseň gurrun eder adatken. Meniň özüm hem men zaýda näzir 90-njy ýyllaryň başlaryna şol wagtky Türkmen Döwlet Pedagogik Sungat Institututyny okuýar ýerimde ilkinji duşluk mana şonu başlandy Atavliýew bilen. Muman Atavliýewiň bir özi barada aýtsak 1925-nji ýylda Änew şäherini eneden boldy. Onuň aýdym saada gelmegine agasy şaýyp sebäp bolýar. Ol ilkiler owasyny meşhur damana ýolunyň ustady Durdubaşynyň ogly Halmurat Başynyň ansamblyna gatnaşyp bolýar. Soňra 1937-nji ýylda Aşgabat şäherinde ýerleşýän Taşlyk Tehnikumuny okuýar. Ol ýerde halipalar ilki bilen dutar tapağından mallagadan şeýlede gelli orlypdan gyjak boýunça sapag başlaýar. Soňra onuň esasy halipasy bir gyjak sungatyny ulyz goýan meşhur sazannama Türkmenistanyň at gazanan artisti Oraz Sarif bolýar. Umuman Atavliýewiň bir dörediçilik ýol hakda gurrun etsek, şol ýollarda saharan ýol başlyk edýän, şo wagtky Türkmen Döwlet Filharmoniýasyna ýerleşýän ansambly gyjak sazanna bolup işleýär. Soňundan öz kärine ezberleşýär, ondan soň Suat Başymyz Sagyjep barhyň ýanyna sazanna bolup gelýär. Her bir kärde bolsaýalyk bir öz kärine usat bolup bir derejä baran soň onu özüni dörediçilik äleminde hem synap görmek ýüze çykýar. Umuman Atavliýewiň dörediçiligine synetsek, ol durşy bilen halkylyga ýogurulan. Men bir sapar Atavliýewden oturkam, bir şeýle sora berdimde. Halipa diýdim, siziň diýdim dörediçilik ýolyna düşmegiňizde kim bir ilki görünmeli boldy? Kimiň bir dörediçiligini nazar tutup, şonuň dörediçiliginden nusgallaňyz. Atavliýew sonra maňa şey dedi. Men nedi esasy bir dörediçilik älemine güýjümi synamagyma esasy bir sebäp meşhur Başymyz Sagyjep barifdir dedi meniň halipam. Sebäbi dedi, egerde men bir sähelse bir zady oýlap tapsam bir hakydama gelip bir heňjaga şadyma düşse-de bir şular ýalyk zatlar bar we halipa şuny bir aýdym saz etsek nähili bol dip maslahatlaşýardy. Dogrudan Atavliýewiň dörediçiligine synetsek, onuň aýdymlar edil sahagan ýalyk akkyny köplere yarayan bir halkylyk duýulýardy onuň döreden aýdymlaryna. Olaň haýsy bir ýerine alaýylyna, mysal üçin sarıga saklan baraz alaly. Sebäbi sarıga saklan baraz diýemizde o ilkinji ýerine ýetirsi hutda sahaganyň özü bolupdy. Ýa-da käkilik, uzeýler, halyçy gelin, ýaly aýdymlar alamyzda garrylar gerek alamyzda olar ilkinji ýerine ýetirsilen bir hem Türkmenistanyň halk başysy, meşhur başy Oraz Döwlet Nazarowdy. Ýene bir zat barda şuýda bir her bir dörediçide, ýani mukamçy kompozitorda dörediçiligine ser salanda diňe bir mukamçy kompozitoriňdan ähli zatlar alamda da şol adamiň döreden eserligini öz dogulun toprağynyň owazy ýagnan ýa-diýsegem ýalňyşmaýar. Sebäbi Atavliýewiň dörediçiligine synedemizde onuň döreden ähli aýdymlaryna öz göwek ganyň dogun toprağynyň owazy bar. Ýagny onu bir meşhur Durdubaşynyň damana ýolunyň ähenglerini hem duýmak bolýar. Ana şolar ýaly aýdymlar nenen onuň halkyň göwünde yaramasyn, onuň bir söýgüli ilhalar aýdymlar bolup ýetişmesin. Şu ýerde ýene bir zat belläsim bolýar. Sebäbi ýa-ni onuň döreden aýdymlaryna gaçak ýeňleri ýatyrda. Ýani gaçak sazlary akkyny bolýar. Onuň şoň üçin bir aýdylanyna da dilede bir aýtmana da aňsat akynlyk bar. Ol şeýlede aýdymlardan başga-da bir topar ilhalar, sazlaryň hem awtardyr. Ýaşdaş dostlar, anamly, pagtaçy, ýaly sazlary bir masal getirip bilýär. Ol sazlar häzir biziň Maýa Kulübatynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Saz Kafederasynyň gaçak hünärine
tapak veren halipalar, yani Muhammed Nur'dan halipanyň öz okuwçylaryny öwrediýär. Ol diňe bir konservatoriýada da eýsende ýürüýti orta saçylyk sungat mekdeplerine çağılar we saçylyk sungat mekteplerinde hem giňden öwredilýän eserler. Ina ýanky belleşimiz ýaly halipanyň şol döredin aýdymlaryny biziň Maýkulewadyň Türkmen Milli Konservatoriýamynyň başçylyk sungat kafedrasyna hem halipalar tarapyndan geljekki şagirdlere bir uly joşkun bilen öwredilýär. Pursatdan peýdalanyp bize halipa şagirdlik ýoluny täzeden dikeldip beren milli sungatymyň hak gowanlarlary, gahraman arkadaýly gahraman terdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýar. Goý olaryň başlaryndaky zanlar sag bolsun. İlur däwletli tutýan tutumly işleri madama rowaj alsyn. Sağ olun Ataylı Halipa. Halipamız Atavli Farada ajaýyp gurrunlary berdiňiz. Gepleşimiziň şu ýerine Halipamız Atavliň döredön aýdymlaryny, sağlaryny diňläýeli. Bar ihlasım kalbim yüreğim Seninle bar ihlasım kalbim yüreğim Bastım ehrim hemra bulun dostum sen Sen bilen asırlar çayım çürüm Kışım yadıyla pülün dostum sen Ya sen bilen bir kuşak verdim dilimi Kuvandırdım görürüm dilimi Sen bilen ansırdım aydın yolumu Gün köbi şuğlısın halan olsun sen Yalçalık kul bolup gitti yenmedi Sen bilen uçayat ay hem yanmada Her işte himayet kalan dostum sen Sebepkersin bayramlarıma toyma Balkışım bollundun mehrim duyme Dostumun bizim ömrüm boyuna Halal rahmet adın alın dostum sen Dostumun ömrüm boyuna halal rahmet adın alın dostum sen Her işte himayet kalın dostum sen Halipalar sağ olun. Bir gepleşigimize gelip bir halipamız Atavli Farada bir täsir gurrunlygyňyz berdiňiz. Bir çalyp beren sağlagyňyz üçin, aýdyp beren ajaýyp gurrunlygyňyz üçin köp sağ olun.
Bize şular ýaly ajaýyp gepleşikler döretmäge, halipa şähertlik ýoluny ösdürmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarymyda köp sag bolsunlamyzy aýdýarys. Gahrman arkadamydyň, arkadaly gahrman serdarymydyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara betsensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen, halipalar ýoly bilen atdy gepleşigimiziň bu gedek sanam geçirip torýarys. Gepleşigimiziň inni sanlaryny görşýänçäk hoş, sag bolun.